Ähli gyzyklanma bildirýän ýurtlar şol sany Aziýa tebitiniň döwletleri, aýratynam Hindistan Respublikasy bilen netijeli gatnaşyklary berkitmek Türkmenistanyň daşary syýasat strategiýasynyň esasy ugrularynyň biri bolup durýar. Iki dostlukly ýurdun arasyndaky gatnaşyklar ähli ugrulary boýunça ösürilýär. Hindistan Respublikasy bilen netijeli gatnaşyklaryň ösürilmeginde bilim ulgamyny möhüm ornuň değişlidigini bellemeli. Döwlet Mämet Azady adynaky Türkmen milli dünýä dillerini institutyny hindi dili boýunça bilim alýan ýaşlaryň dostlukly ýurdun taryhy, dili we medeniýeti bilen içkin gylyklanyp bu ugur boýunça dersleri çuňur özleşdirýänliklerini bellemek ýakymly. Hindistan Respublikasynyň günü münasibetli paýtagtymyzdaky dawralara dostlukly ýurdun dörejülük toparynyň gelmegi iki ýurdun arasyndaky medeni gatnaşyklaryň hil taýdan täze derejäge çykmagyny aýratyn ähmiýetlidir. Dawra biziň halklarymyzyň taryhy we ruhy taýdan ýakynlygyny äşkar edip ýurdumyzyň jemgyýetçiligine uly gyzyklanma döretdi. Şeýle-de bu dawra iki ýurdun ýygyderli ösürilýän we köp asyrlyk dost, dogonluk gatnaşyklary esasyna baýlaşdyrylýan medeni hyzmatdaşlygynyň taryhyny täze sahypany ýazdy.